Salam dostlar, men Vikraf. Men bugün yine siz üçün täze biografiya video tayarladım. Dostlar, soňky videolaryň tesbirlerine türli aýdymçylaryň biografiýasyny taýarlamamy isläpsiňiz. Ýöne, ol aýdymçylar barada dogry we dogry maglumat tapmak häzirki şertde biraz kyn. Şonuň üçin ki bu videoda bir dälle bir näçe aýdymçy barada gurrun eder. Videoda gezekli gezegine Şamrat Orazow, Bilbil Öwezowa, Murat Öz hemde Dijibek barada gurrun eder. Şamrat Orazow barada. Şamrat Orazow 1990-njy ýylyň 29-njy dekabryna Mar welaýatynyň Wekil Wazir etrawyna 4 çağırmaş kalan 4-nji bolup dünýäge indi. Ol 2009-njy ýylda Türkmenistanyň Medeniýet institutyna okuw girip, ony 2014-nji ýylda üstünlükli tamamlady. Şamrat 2007-nji ýyldan bäri öz aýdymlary bilen çykyş etdi. Onuň aýdymlary türkmen ýaşlary höwes bilen diňleýär. Şeýle hem onuň ýatlaýan meni hemde aýralyk aýdym diýen aýdymlary türkmen ýaşlarynyň arasynda iň köp höwes bilen diňlen aýdymlaryň biri bolup durýar. Aydımdan bari bizim için yalan yalı, renkini yitirdi güller. Ana sen sol gidenin beri vaat bilmez karışmanı, tanımak dostu düşmanı. Ken ağlattılar bu yüreğimi, yok yine de pişmanı. Unuttum geçenleri, yüreğim yakanları, yalandan bakanları. Şeýle hem Şamrat Orazow meşhur bagşymyz Bilbil Öwezowanyň ýeketäk oglanjysy bolup durýar. Bilbil Öwezow barada. Yine küsedim senle günleri, sensiz yüzüm güler mi? Bilbil Orazow Ütgötülen familyasy bilen Bilbil Öwezow. Ol 1987-nji ýylyň 5-nji iýulyna Mar welaýatynyň Wekil Wazir etrawyna 4 çağırmaş kalan 3-nji bolup dünýäge indi. Orta bilim Wekil Wazir etrawynyň 26-njy orta mektebinde alýar. Ol ilkinji gezek Mar welaýatynyň Mar şäher medeniýet köşküne çykyş etip başlaýar. Soňra 2006-njy ýylda Aşgabat şäherine gelýär we bu ýerde aýdym sasyny dowam etdirdi. Bilbilen häzirki wagtçyn çykan iň şowly aýdymy ýadyňda dälmi diýen aýdymydyr. Bilbil 2014-nji ýylda aýdymçy Murat Öwezow bilen turmuş gurdy we şu wagt olaryň maşgalasynda Emir atly ogullary we Elif atly gyzlary bar. Murat Öwezow barada. Devam edelim mi? Dola adı bilen Murat Öwezow. Ýa-da onuň özüne ýüzlenşi ýaly Murat Öwezow, bizim oňa ýüzlenşimiz ýaly Murat Öz.
Ol 1984-nji ýylyň 1-nji oktýabryna Mary welaýatynyň ýoly etrawynyň Baýraç owasyna 9 çagaly maşgalaň iň kiçi bolup dünýäge indi. Murat orta bilim Baýraç owasynyň 3-nji orta mektebini alýa we soň Halkara Türkmen Türk Uniwersitetinde okuýar. Murat Öwüzow ilkillerdiňe owa urnaklaryny, soň bolsa etrap medeniýet töýlerini işledi. Ol Aýdym Şokmunda ilkinji gedek sahna 2003-nji ýylda çykdy. 2004-nji ýylda bolsa ýanglan ýarym bätleşiniň ýeňçisi boldy. Habarım var mı? Seni söyleyenimden habarım var mı? Sana yazyanımdan habarım var mı? Kerun ağlanımdan habarım var mı? Sana diyenimden. Murat 2014-nji ýylda Bilbil Razowa bilen durmuş kurdy. Häzirki wagtda Murat Öwüzowyň aýdymlary türkmen ýaşlaryň arasynda uly höwes bilen diňlenýär. Diçi bege barada. Seni bana vermeseler, kalbime yara salsalar, yüreğimi katilseler, kıynalar. Diçi bege ýa-da dolu ady bilen Begmurat Anna Muratow 1983-nji ýylyň 29-njy oktýabryna Mary welaýatynyň Mar şäherine dünýäge indi. Ol orta bilim Mar şäherine 6-njy orta mektepde alýa. Soňra 2001-nji ýylda Döwlet Mehmet Azadatyň Türkmen Milli Döwlet Dilçilik Institutyna Roman German fakultetiniň ingliz dili bölümine okuw girýär. We 2005-nji ýylda okuwny tapawutlanan diplom bilen tamamlaýar. Begmuratyň aýdymsada ýaşlykdan uly höwesi bolup, çağılykdan aýdymçy bolmagy ýüregine döwýär. Ol aýdym aýtmagy öwrenip başlanyna diňe aýdym aýtmak bilen çäklenmän, saz çalmaklyk hem aýdym sazlary ýady etmek enliklerini hem ele alýar. Şeýlelikde ol öz döretýän aýdym sazlaryny öz başda işläp ýady etmegi ýoly goýýar. Ol 2000-nji ýyllaryň başlaryna çykaran Mahymjan we Prinses aýdymlaryndan soň halkyň arasynda uly meşhurlyk gazanýar. Begmurat Anna Muratow häzirki wagtda gelini Mähri Anna Muratowa, gyzy Aýşa, oğlu Ayhan bilen Agdyber ýaşaýar. Şeýlelik bilen ýene bir video soňuna geldik. Eger videom halan bolsaňyz like goýmagy, indiki videolardan habardar bolmak üçin kanalyma agza bolmagy we öz pikiriňizi tesbirlerde ýazmagy unutmaň. Men Vigraf. indiki videomda görüşýänçä hoş, sag bolun.